Nädip ýetişýäňiz diýýär. Şunça çaga bilen diýýär. Na samom dele kyn däl. Irden sagat 7-de turýan. Endi işleri özüm edýän öýde. Hawa. Çagalara da özüm seredýän. Gatlaklanam edýän süýjüne. Hawa. Garaz, naharlaryň hemmesini özüm edýän. Yzynam ýuwup ýygşyrýan. Yzynam ýuwup ýygşyrýan. Asylam çagalaryň hemmesi çagalaryň hemmesi şeýle-de kömekleşýän. Ýöne men edýän-de köpüsini. Soň agşam sagat onda dokuzda derrew ýatyp galýan. Irden turjak bolup. Maşk edýän irden. Maşk edýän irden. Soň gaýynama-da hyzmatyny özüm edýän. Näme söýdüň? Işiňi dedim seni. Indi gowy saçak ýazyp ýyňşyrýas yzyny. Ne alýaň? Gara hemen özüm ýetişýän. Kyn däl hereket etseň çat çat. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Aýlyk aldyňmy? Senden oňa dada bek näme iýesiň gelýär akylym? Aýtdym aýaga. Näme iýesiň gelýär? Süýtlaç diýen, süýt bürüş diýen, näme diýen? Şony iýesiň geldimi? Body häzir tapyp iý. Edýär.